döwrüň meselesi. Pikirleriň ummanda gulaşlap, käte-käte agyr oýa batylýar. Bize ak süýtdören ejeliň ady näme üçindir söwünçlerde tutulýar. Emma welin, yöne, bilen, hemýaly baglaýçy sözler bir heňe jemläp, iksan yigit gelýär köçeden, iki sözüň biri ejeňläp. Paýş söz içine sygan enäniň hany keramaty, hany hormaty, eje diýsen göýe söýüljek ýaly gaýtam söwünçlerde ykjam ornady. Beýle söwünçleriň ýaýwanlanmagy döwrümizde derwäs mesele. Bu ýagdaýyň almasak biz öňüni dowam eder ol nesilden nesile. Gelin dostlar, bu gözgüýüni ýagdaýa jemlenşip guralyň biz böwedi. Gözeňe gelip dursun enäniň ak süýdi, ekläni hemde öwdi.